Öýüň ýagdaýy. Öýüň erkegi agşam işten gaýdyp gelende öýüň içi çalam çaşdy. Saçak ýyňnalmandyr. Gap-gaşlar duran ýerinde. Halynyň üstündäki hapa aýagylar henidem siýrilman eken. Yorgan nüşek galdyrylmandyr. Gijelikler, joraplar o taýda bu taýda dağaşyp ýatyr. Üstesine agşam naharam taýýar däldi. Gany depesine uran adam öýüň içinde ter söwürlüp aýalyny gözledi. Aýaly bolsa howluda bir oturguja jaýlaşykly ornaşypdyr da kitap okap oturan eken. Yarım gaharly, yarım aladaly ähengde ondan "Bugün taňa näme dew çally?" diýip sorady. Aýaly perwaýyna da däl ýaly, oňa tarap çala gözüni aýlap. "Hiç, jan ýollaşym" diýdi. "Her gün akşam gelip, uzaklyň öýde näme diýen zadyň bar?" diýip soraýardyňa. "Ine bugünem şonuň üçin hiç zat etmedim. Öýde nämeler edýänligimi görersiň ýaly."